Zaman, anyk mögsüm, anyk yer anyk. Gitmeli ýerime eňip giderin, diňe imanymy ýanyma alyp, dünýäni duýdansa zyňyp giderin. Kalbymdaky mukam diňmejek ýaly, gezip ýörs göýe ölmejek ýaly, misli ýaly ýagşydy, ýaksam-da häli, damjala, damjala diňip giderin. Ýaşaýan, ýaşar, Allah bil baglap. Allah bil bagladym, gezmerin aglap. Dünýälik diýmerin, bagramy daglap. Edeniňe şükür diýip giderin. Gerçek goşky ýazdy, ýene bir ýaprak. Neýläýin ýazdy, gıýylsa kükrek. Köküm gan damarym arassa toprak. Ýene şol toprağa siňip giderin.